matematik hesaplamamızın bu sahanında götürüm hesaplamak üstünde durup geçeceğiz. Yani misal üçün diýeli 20'nin 30 götürüm näçe edin? 20'nin 30 götürümini bize soralan bolsun. 30 götürüm näçe edin? Teňdir sorak berýär. İlkinji nowatda biziň etmeli işimiz ýagny 20 100 götürüm bolsa 20 100 götürüm bolsa şuday kalýar. Şonuň 30 götürüm näçe edin? 30 götürümi x dip belleýäs. Şudaýda atanaklaýyn usuly köpeltýäs. Ýagny 20'ni 30'a köpeltip deňdiriň bir tarapyna ýazýas. 20 köpeltmek 30. 100 köpeltmek x deňdiriň beýleki tarapyna ýazýas. Deňdir 100'ümizde deňdiriň şeýle alyp deňdiriň çepine bölmek geçirýäs. Ýagny x'imiz 20 köpeltmek 30 aýlanan 100 bolýar. O da deňdir x. Şeýle gaýtalýar 6. Küçüm 6 bolar. X'imiz deňdir 6 bolar. Bunu başgarak usulda hesaplasaňyz bolýar. 20 şeýlere gedýär. Esasatyny düşünmeňiz, ýagny 100 götürüm 20 bolsa, şol usulda etseňiz bolýar. 100 götürüm 20 bolsa, 30 götürüm näçe? Yani videonun sonuna çeyin görüm. Yani aňsat usulun bar. 30 götürüme x dip belleýär. Bärde de atanaklaýyn usulun köpeltsek 100x'imiz deňdir 20 köpeltmek 30 bolar. Şudaýdan 100'ü alyp ýene deňdiriň sag tarapyna bölmek geçirsek şudaýda 100'ümiz gider. X deňdir mene şu nollarymyz gaýsalar, bu nollan bu nol gaýsalar 2/6. Yine şol bir jogap çykdy. Yani bärde esasy wajyp zat näme? Yani götürümler bir tarapa ýazsak, ne şu ikisi bir tarapa ýazlanmaly, sanlarym bir tarapa ýazlanmaly. Bize soralýan san esas zat şol. Yani onu ýerine ýitgeden bilen jogap ýitgen beýär. Ýöne siz jogap alt eken proporsiýa gurman, siz şonu gönümeli, ýüzügro hem hesaplamak bilmeli. Yani Gysga ýoly onuň şeýle bolýar. 20 köpeltmek 30% bolsa, gön 30'a köpeltýäs. Ýöne aşagyna 100 ýazýas. Prosent, şu prosent belgin aýyrýas. Aýyrsak aşagyna näme ýazýan ekenik? 100 ýazýas. Şudaýda deňdir bular gysgalýan bolar. Şu nollan şu gysgalýar. 2 köpeltmek 3, olam deňdir 6 bolýar. Jogabymyz 6. Ýagny şudaýdan gysga ýollanam çykdy. Indi görýän bir sanyň prosenti bolanda göni şoňa köpeltmeli. Ýöne bir tapawutly ýeri näşeýle drop çyzgynça diýär we aşagyna 100 ýazýar. Mysal üçin indi şeýle bir sorak berilenmese bize 50'nin 60 götürümini näçe diýin? 50'nin 60 götürümi näçe diýin? Mysal üçin 60% deňdir sorak berýär. Şudaýda da ýanky ikinji usulumyz bilen dowam edýäs. 50 köpeltmek 60 diýäs. Ýöne prosent belgini aýyrsak näme diýäs? Gön aşagynda, droň aşagynda 100 ýazýar. Deňdir. Şudaýda nollarymyz gaýtalýar. 5'in aşagynda 1 bar diýmek. 5 köpeltmek 6'ymyz näçe bolar? 30. Jogabymyz näçe edi? 30 edi. Edil şoň ýaly indi gysgaça bir zat etsek, ýagny A sanynyň B prosenti, yani A sanynyň A'nyň B prosenti näçe diýip soralsa, siz san aňlatma, harp aňlatmalarynda hem bilmeli. Yani A köpeltmek B paýlanan 100. Deňdirem A B paýlanan 100 bolýar. Gysgaça. Näşeýle. Indi size tersi bir sorularym bolmagy hem mümkin. Indi şonuň prosentiň tersinden hesaplamagyny hem biz başarmaly. Mysal üçin şudaýda aýdalyn. Size 50 alma var. 50 alma. Siz şoň 30 alma myzy dostuňyza berdiňiz. Siz
almanyň, elinizdäki almanyň jemi näçe prosentini berdiňiz diýip sorasa, şeýdip hasaplaýas. 50 eger 100% bolsa, şaýda 30 deňdir x%. Şeýle prosent belgini hem goýalyň. X şaýdan ýani atanaklaryň sul 50x bolýar bir tarapy, deňdirin 100 köpeltmek 30 bolýar beýlik tarapy. 100 köpeltmek 30. Şaýda 50'ni alyp deňdirin sag tarapyna geçirýäs. Şaýda bir nolumyz gysgalar. Şaýda 100'ü 5'e bölsek näçe bolar? 20. 20'ni hem 3'e köpeltsek deňdir 60. 60 götürmeken. Siz ters sorulanda hem 100 euro hasaplap bilýäňiz, onuň usuly bar. Ýagny 50 alma sizin elinizde bar, şoň 30'ny dostuňyza berseňiz, siz näçe götürümini beren bolýaňyz. Ýagny gysgaça şeýle hasaplanýar. 30 paýlanan 50 köpeltmegem 100. Deňdir şaýda gysgalýar. Nolumyz 5'lemiz hem gysgalýar. Şaýda 10'y 5'e bölsek 2. Nolumyz galy 20 köpeltmegem 3 deňdir 60 götürüm. Gysgaça prosent hasaplamalar şulardan ibaret. Bu wajyp temalaryň biri, himiýada ýa-da bolmasa fizikada beýleki ykdysadyýetde gaty köp budakda ulanýar. Şoň üçin onuň asyl gelip çykyşyny düşünmegiňiz üçin proporsiýa gurup başdan öwretip sag bolun, saglykda görüşelim. Bizi gollap kanalymyza agza bolmagy ýatdan çykarma.